Türk häkimetleriniň ýurtda bekanun ýaşaýan we işleýän migrantlara garşy güýçlendirilen görüşi dowam edýär. Görüşüň çäginde Türk polisiýasy ýaşaýyş jaýlaryna we idara kärhanalara reýdleri geçirýär. Bu aralykda Türkmenistanlaryň zähmet migrasiýasy üçin saýlap alýan esasy urlarynyň biri bolan Türkiýeden bir türkmen raýaty deport edildi. Bu ýagdaýlar barada Türk medeniýeti serişdeler we Türkmenistanly migrantlar habar berýärler. Niğde vilayet polisiýa bölüminiň geçiren reýdlerinde 729 adam sorak edildi. Şeýlede 83 ulak we 38 kafe barlandy. Barlyklarda tutsak edilen 4 daşary ýurt raýaty Niğdäniň deportasiýa merkezine goşuruldy diýilip, son dakika neşiriniň 18-nji iýulda çap eden habarynda aýdylýar. Türkiýanyň esasy şäherleriniň köçelerinde polisiýanyň ýaşaýjylaryň resmi namasyny barlama bilen bagly ýagdaýlar hem ýygjamlaşdy. Demokrat Kocaeli neşiriniň 19-njy iýulda çap eden habarynda Sebitde geçirilen reýdleriň dowamında saklanan we Kocaeli Migrasiýa Idarasyna iýerilen 8 bekanun migrantyň deport edilendigi ma'lum edilýär. Türk mediasy saklananlaryň we deport edilenleriň haýsy ýurtlaryň raýatlardygyny anyklaşdyrmaýar. Ýöne Azatlyk radiosynyň Stambuldaky Namdar çeşmesi şu hepdäniň başynda bir türkmen raýatynyň Türkmenistana deport edilendigini aýtdy. Deport edilen Türkmen raýaty Stambulun awtoýol birini işleýärdi. Ol geçen ay Türk polisiýasy tarapyndan tutsak edilip deportasiýa merkezine ýerleşdirilipdi. Onuň Türkiýe işlemäge gelenine 9 ýyl boldy we ol 3 ýyldan gowrak wagt bäri Türkiýede bekanun ýaşaýardy we işleýärdi. Dip Türkmen migranty 19-njy iýulda Stambuldan gurrun berdi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda Türkiýe türkmen raýatlarynyň zähmet migrasiýasy üçin saýlap alýan esasy uğurlarynyň biri bolmagynda galýar. Türkiýe geçen ýyl Aşgabatyň haýyş esasynda Türkmenistanlılar üçin 30 gün vizasyz syýahat düzgünni ýatyran bolsa da, bu ýurt henizem türkmen raýatlary üçin özüne çekiji uğur bolmagynda galýar. Şu günler Türk polisiýasy daşary ýurtlaryň şol sanda türkmenleriň ýaşaýan jaýlaryna duýdansyz reýdleri hem geçirýär. Olar öýlere aýlanyp daşary ýurtlaryň resmi namalaryny barlaýarlar. Bu reýdler Türk idara kärhanalaryna hem gurnalýar. 18-nji iýulda meniň işleýän kärhanama 2 polisiýa işgäri duýdansyz gelip daşary ýurtly işgärleriň resmi namalaryny barlady. Meniň bilen başga da 12 sany daşary ýurtly, şol sany bir türkmenistanly we 2 Gazagystany işleýär. Polisiýa işgärleri biziň ählimiziň işlemäge ruhsatnamamyz bolanyny sebäpli resmi namalarymyzy barlap gitdiler. Dip Stambuldaky tekstil kärhanalarynyň birinde işleýän Türkmenistanly aýtdy. Aýry başga 3 Türk kärhanasynda bekanun ýagny işlemäge ygtyýarnamasy bolmazdan zähmet çekýän türkmen migrantlarynyň ýene 3-si bolsa, öz işleýän ýerlerinde heniz polisiýa barlyklarynyň geçirilmändigini aýtdy. Ýöne olar bu barlyklaryň özlerini juda alada goýýandygyny bellediler. Barlyklaryň gerimi güýçleneli bäri her gün işde özümi tiken üstünde oturan ýaly duýýaryn. Bu ýagdaý psihikama juda yaramaz täsir edýär diýip Türkmenistanly Stambuldaky türkmen konsulhanasynyň biometriki pasportynyň möhletini uzaldyp bermeýändigi sebäpli ne ýaşamagy ne de işlemäge ygtyýarnama alyp bilýändigini aýtdy. Türk Migrasiýa Idarasynyň 13-nji iýulda çap eden sanlaryna görä 209 000den gowrak Türkmenistanly kanuny esasda Türkiýede ýaşaýar. Ýöne hukuk goraýjy toparlar we Türkmenistanly synçylar Türkiýedäki türkmenleriň hakyky sanynyň bu görkezijiden ençemi esse köpdigini we olaryň bekanun ýagdaýda ýaşaýandygyny aýdýarlar.